Matematika sapamyň bu sanda şu polinomyň üstünde durup geçýär. Ýagny px deňdir. Minus 3x-iň 4-nji derejesi aýyrmak 4x kub plus 5x kvadrat aýyrmak 7x goşmak 5 bolsa p minus 2 näçe deňdir? Ýagny gysgaça polinomlar bardy üstünde durup geçelim. Keskitlemesi ýagny polinomlaryň bir funksiýany görnüşi ýöne x-iň üstündäki dereceler natural sanlar bolmaly. Yani natural sanlar demek bilişiniz ýaly sanalýan sanlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 şolar dowam edýär tükürükçe natural sanlar. Indi şuýda ilki şu x'i aýryp şoň ýerine men x skopkada ýazyp çykaýyn. Az düşnükli bolar ýaly. 5 x'in kvadratı ya minus 7 5 ýagny p minus 2 diýilende şu x'in ornunda minus 2 diýen ýaly ýagny şu x nerede x bar bolsa şoň ýerine minus 2'ni biz yerleştirip çykmaly. Ýagny şuýda p minus bolsa şuýda soňra şuýda yerleştirip çykýar. Ýagny ýetgiderlikde edilýär. Bundan soňra dowam edelim. Ýagny minus 2'niň 4-nji derecesi diýmek. Bärde gysgaça derejeli sanlaryň gaýtaladygymyz bolar. Ýagny minus 2'ni 4 gezek özüne köpertmek diýmek. O da eger şuýda minus 2'ni minuska köpersek minus minus plus plus 4 minus 2 minus 2 4 4 4'üm 16. Soňra şu 16'yny alyp biz şuýda yerleştirdik. Soňra dowam edýär. Minus 2'in kubi elbette minus 8 bolar. Ýagny bu plus, bu da minus. Netijede minus 8. Onu hem alyp şuýda yerleşdirýär. Minus 2'nin kvadraty minus 2'ni 2 gezek özüne köpersek plus 4 bolar. Onu şuýda yerleşdirýär. Minus 2'ni hem şu bolşýar aşağı goýýar. Ne? Minus 3 16'a köpersek minus 48 bolar. Minus 4'ü minus 8'e köpersek plus 32 bolar. 5'i 4'e köpersek 20 bolar. Minus 7'ni minuska köpersek 14 bolar. Köpertmek tabliçadan bilýäňiz bolary. 5'in özünden aşağı düşürýär. Netijede minus 48 bilen 32 ýagny 48'den 32'ni aýryp 16 bolar. Ulynyň alamatyny goýarys. Minus 16 minus 16 bilen 20 plus 4 4 14 olsa 18 18'de 5 olsa ýagny 23 bolar. Demek p minus kıymet 23. Häzirlikçe şulardan ibaret. Sag bolun, saglyk görüşelim.